Dokma pudanın esası uğurlarının bir hem halçılıqdır. Häzirki wagtda bu ulugam hormatly prezidentimiň tagallaty netijesinde hasam kemilleşýär. Halkymyzyň şöhratly taryhyny, gaýdusuz gahramanchylygyny, gözel tebigatymyzyň ajaýyp keşfini hemde çoň mana ýogurulan pekim parasatyny zenanlar öz nepit hallarynyň öçmejek göllerine singdirip gadymy döwürlerden biziň günlerimize ýetiripdirler. Meşhur türkmen halky köküni müňýylyklardan alyp asyrlardan asyrlara aşyp türkmeniň milli buýsanjyny, kalbynyň mukamyny öwrülen. Şol ajaýyp mukamyň çeper elli halçy gelin gyýlaryň daraklarynyň batly sesilen geljekde Türkmenistanyň wöpaly perzentleri bolup ýetişjek ýaş nesliniň ýüregine teňip, hormatly prezidentimiň pekim parasaty ýoguran ýüreleglerini amal etmäge ýardam berer. Hormatly prezidentimiň ýol başlygyna hemde gollaw bermegine, bagtyar zamanamyzda ýurduň miden mirasyny gorap saklamak hemde haly sunugyny ösürmek boýunça ol işler durmuşa geçirilýär. Watanymyzda gelin gyýlar üçin iş yerleriniň döredilmegi hemde oňoýly şertli, çeper halçy kärhanalaryň iýdigler gurulmagy bu sunugta berilen ünsün juda ýokary derejede bolmagynyň aýdyň suwutnamasydyr. Hormatly prezidentimiň tagallaty netijesinde halçylyk sunugutynyň hazda kemilleşdirilen döwründe eli çeper halçylara döwrewap gurulan kärhanalarda ähli şertler döredilen. Muňa mysal edip aýdanmyzda Balkan welaýatynyň etraplaryna gurulan kärhanalar Lewap welaýatynyň halaj etrafyndaky önümçilik binalaryny bellemek hata ýakynladyr. Bu kärhanalarda bagtyar diýarymyzyň owadyny dokma daraklarynyň sesi waspyny ýetirýär. Diýarymyzyň güllep ösüşiniň waspyny ýetirýän halçylarymyz öýleriniň döredýän sunugut eserlerine hem giňden beýan edýärler. Bu işte Lewap welaýatynyň halaj etrafyndaky haly önümçilik kärhanasyna da ol işler alınıp barlar. Mehriban ileşler, biz gepleşigimizde Lewap welaýatynyň halaj etrafyndaky haly önümçilik kärhanasy barada hem gurrun ederiz. Bu oňoýly şertli çeper halçylyk kärhanasyna iň äpet hallary 50 dokuma üçin niýetlenen uly ölçegli haly enzamlaryny gurnaly. Bu halaj çeper halçylyk kärhanasy taryhy, gadymy tenedin hata ýaýwanlanyrylmagy, dünýä şöhratyna eýe bolmak üçin öz münasip goşantyny goşýan kärhanalaryň biridir. Çünki bu kärhanada dünýä müçwerini beýleşi ukyply, uly gowrumly hallar dokumak üçin ähli mümkinçilikler döredilen. Men Türkmenistanyň Dokma Tenagat Ministrliginiň Türkmen haly önümçilik birleşiginiň halaj çeper halçylyk kärhanasynyň halçysy Gödel Haýyetowa. Men bu kärhanada 35 ýyl bäri rahmet çekip gelýärin. Türkmenistan döwletinde haly sunugaty gün-günden ösýär hemde kamilleşýär. Elwan öwüşigini hallarymyz biziň maddi hemde ruhy baýlygymyzdyr. Biziň kärhanamyzda hem uly hemde kiçik ömrümli hallaryň birnäçe önümleri öndürilýär. Biz halipa halçylar özümiz kärhanamyzda rahmet çekýän ýaş gelin gyýlara halynyň inçe tilsimlerini öwretip, türkmen hal sunugatyny mundan welakda ösdürip ýurdumyzyň ykdysady ösüşine öz goşantymyzy goşýar. Biz halaşlyk halçylara hormatly arka dagymyz tarapyndan häze önümçilik binasy gurulyp berildi. Bize peşkeş berilen bu beýik ýakty binada rahmet çekmäge hemme şertleri mümkinçilikler döredilen. Türkmen haly sunugaty döredicilikli rahmeti talap etýär. Şonuň üçin biziň kärhanamyzda diňe bir göýüli hallar dokulman, eýtem Türkmenistan diýarymyzyň gülälikli tekraryny wasp etýän, türkmen bedewiniň şeklini, türkmen tebigatyny, türkmen tekraryny wasp etýän hallarymyzy hem dokaýar. Şeýdibim şu döreýän haly eserlerimiz biziň hormatly arkadagymyz tarapyndan eglan edilen türkmeniň altyn asyr bätleşigine gatnaşyp ýeňji bolýarlar. On dokamağa gatnaşanlar bolsa, her ýyl türkmen halynyň bayramçylygyna hormatly arkadagymyz tarapyndan birnäçe döwlet tyýlaglaryna, şaher paýlaryna eýe bolýarlar. Gelin gyýlarymyzyň şeýle çekýän
halal däkmetine tarpa goýan, hormatly arkadağymyda köp tag bolsun aýtýan, hormatly arkadağymyň janynyň tag bolmagyny, başynyň dik bolmagyny, eýil ýurt bähwetli işleriniň elmi damar rowaj almagyny arzu etýän. Men Halas Çeper Halyçylyk Karhanasynyň halysy Bahargul Annaýewa berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe türkmen el halyçylyk sunatyna uly sarpa goýulýar. Halasyň Çeper Halyçylyk Karhanasynyň täze önüm binasyny bize hormatly prezidentimiz sowgat berdi. Biziň halyçy gelin gyýlarymyz gahrman arkadağymyza köp sag bolsun aýtýar. Karhanamyzda gelin gyýlarymyz zähmet çekýär. Biz inamamalarymyzdan miras kalan kadymy nuskalary häzirki döwre waplaşdyryp, özlerimiziň täze nagşlarymyz bilen utgaşdyryp dokaýarys. Dürli görnüşdäki, dürli ölçeklerdäki, dürli övüşgenlerde haly önümlerimizi dokaýarys. Biziň haly önümlerimize islegler barha artýar. Biziň halyçy gelin gyýlarymyz dürli görnüşlerdäki hallary, buýurmalar esasynda dokaýarlar. Uly göwrümli hallar hem kiçik göwrümli hallary esasy halkyň islegine laýyklykda dokaýarlar. Biz üçin şeýle ajaýyp eşretli zamanany peşkeş beren gahrman arkadağymyza köp sag bolsun aýtýar. Goý mährban arkadağymyzyň dünýä ähmiýetli alyp barýan işleri elmydama rowaşlyklara weslensin. Jany sag, belent başy aman bolsun. Hawa türkmen halysy barada. Nepislik dörüden eli çeper, halçy gelin gyýlarymyz barada. Halk dörüdüçiligini şirin aýdymlarda geňden wasp edilýär. Halçy gelin gyýlarymyz hem ruh ölentlik bilen zähmet çekenlerine birek armasyny ýetirip, kakyan daraklarynyň hata batly kakylmagy, dörüýän halynyň nepis bolmagy üçin hallaryny wasp edip aýdym aýdýarlar. Bu şirin aýdymyň aslynda kakylýan darakletleri bolsa, aýdymyň heňinde özü bolşly owaz bolup ýanglanýar. Özüniň ýatda galçylygy bilen toý bayram